Salam gadyrly watandaşlar, salam mehriban iyleşler, geliniňizler. Hemäňe hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz diýäs. Salam aleyküm, salam vatandaşlar. Fatma abla salam. Aleyküm selam Tuğçe. Selam Oleçerina. Selam vatandaşlar. Onda näme bugünkü biziň gepleşigimiz ýanky medisina barada, saglyk barada gürleşeliň sebäbi Türkmenistanyň gaty bir şu wagt mögjelýän bir gowy habara däl. Şo şey diýip aýdaýyn, bir mögjelýän bir habar bar. Olam gaty gowdat däl. Bütün Türkmenistanyň bähli vilayetlerine diýen ýaly näme üçindir diňe aýal gyzlaryny çagyrýamyşlar, ginekologiski отделениялары, keselhanalara, hastahanalara diňe aýal gyzlary çagyryp şo ýerde analiz edýäs diýip aýdylýan adam rak kesel köpelipdir, şonu barlaýas diýip aýdýamyşlar da. Ýöne o taýda başga datlar ýatyr. Rak keseli diňe ayarlarda bolup bilmeýär şeýlemi? Rak kesel erkeklerde bolup bilýär. Ýöne näme üçindir ayal gyzlary ýanky nä dogry habar bilen şey diýip aýdaýyn, nä dogry habar bilen rak keseli barlaýas diýip ayal gyzlaryň ýanky ýuky ýerlerinden mazaw galyp şey diýip barlap goýberýärmişler. Onuň eşitişime de görä girip çıkan oçura durup ýanky koridorlarda adamdan dolýar da aýal gyzlar. Şolaryň aýdyşyna görä medisina ýanky aseptika, antiseptika diýip bir zat bar. Şonu gözüňe tutulman işleýän ekenler sebäbi gelin gyzlaryň aýdyşyna görä şol bir instrumentler bilen hemme gelin gyzlara ulanyp çykypdyrlar da. Bir 10-15 tane gelin gyz giripdir. Şolaryň arasyna her bir giren ýanky pasientin arasyna instrumentlerini çalışmaly, abrabotka edilmeli. Bu ödem ol monogarazwy instrument bolsa, tim bol olary ýanky güýçli ýanky atmosferň dawleniýede näme etmeli, abrabotka edilýär. Güýçli 200 gradus temperaturada. Onuň olam edilmeýän bolsa, diýmek şo ýerdäki meni bir gynanýan zat ähli gelin gyzlara şo bir instrumentler ulanýarlar diýip aýtdylar da. Indi şu zatlar çynmy nämeler siz bilýän zadyňyz başy bardy, eşitişen zatlaryňyz barmy, alan habarlaryňyz barmy? Şonu soraýyn edim sizden. Fatma birinji söz bereliň, belki işleräkdir, gitjek goýjak ýeri bardyr. Eşiten zatlaryň bar bolsa Fatma. Sağ olun Oleçerina söz verenize. Şöyle siz şu zatlara ait geçtiniz, şu aydınlan zatlarınızı hem mesleğine koşuyan ve boldayan şu hakikaten şu yavru. Fatma, eger kulokluk bar bolsa sesin gidip gelip durýar. Ya telefony ýakynrakda sakla ýa-da kuloklugyň aýry bir 5 minut. Bolýar. Indi gelýärmisiz? Gatgo welýän. Şu aydanlarınızı men koşuyan ve boldayan doğrudan şu Türkmenistan'ın içinde şu yavru balkalar köp bolýar. Ayal gelirlerin arasında şu doktora gidende de jenski diýerler de bizde. Berde köp zada ayda otursan yaman kän ýerde soňky günlerde bizde Türkmenistan'ın içinde gaty gynançly bir ýagdaýda ol zatlar ağzyna diline aýdar alan ýalan däl sebäbi Türkmenistan'ın içinde ýaş gyzlarymyz gaty köp zaýalanýar. 13, 14, 15 yaşındaki indi perihodny bozuşda geçen kızlar köp zayalanýar. O zayalanan kızlarımıza näme yeter yetmez hemezler görünüp duran ortada açık duran yarpı Türkmen halkımız yurttaşında en altta yurt yanında bir de ona yeter yetmezçiliğin yüzünden o zatlar bolýandyr. Kızlarım şeydi bozup bir oturan kızlarımıza gatyken ýöne bu zatları köpsüne aydılan yok, gizli saklayalar. Yani üçündür. Ona mine özünüz belirlep geçtiğiniz şu rak keser zat diýerler doğrudan hem şuna aydası gelen yoklar. Şu rak dip ortada şu sözde olan yalar. Ama o rak keselde däl dip pikir etýän, o başka keseldir.
her hil keseller, infeksiyonlu keseller var. Cinsi katnaşıklarda olan vaxtında o içərindən siz özünüzdən ona düşünən o zatlara her hil keseller yokuş yapıp izlara gelirler. Bir de önemlisi burada erkeğin var onda yönelen içinde de Türkmenistan içinde o erkekleri yani işler hakta hiç kim aydan yok. Sonra o edilen o zatlar olan vaxtında erkekler liçenyalı yala конечно olaram. Yani o zat erkeklerin alyan liçenyalarını gizli saklayanlar. Anonimli liçenyalar var. Anonimli analizler etkiler olar. Erkeklerin hem içindir ortada aydılar yok şu zatlar halkta. Bunu garap dursam o köp sırada erkeklerin günavat. Özlem yukarıda oturan işlep gören erkekler var orada. Polis diye, müheme diye, yeneneme diye elinde de hem de halk olar yerinde hazırki bir ortada garap dursak 30 yıldan beri şu liselerde yenen belirlisi diye yukarıda oturan adamların elinde halk. Yaş kızlarım şuların yüzünden bozuluyor oturan. O zatlarım son güller ortaya çıktı. Patladı sever. O zat hiç kim dur deyip aydan yok. Hiç kim onun önüne çıkıp o problemanı çözeceğim olan yok. Tersine köpeli gitti. Zatlar problemaları çözmeseler o zat köpeler hem son güller korkuyan öz çağlarından korkuyan Konyalı cemiyetin içinde normalde maşkalarım toz alıp gidiyor. Normalde çağlarım bozulup gidiyor. Nesil boylar, o düşündüksüz zatlar olurken yani ortada ne içindir bu hükümetimiz yine o keseleri arak gidiyor. Yani eşiden zatlarım şu analizler hakta açsam belirlep geçeyim yine bir gece erkekler küp bırakıp yunavat derdi. Yukarıda oturanlar mesela yunavat. Yine gerçi olar. Ne için olarım? Yani işler haktaydılar. Ne için olarım analizleri anonimli deyip aydılar alın ya anonimli edip içeyim yası verir ya. Yani için uzaktaydır yani. Şu sonra resim gelir de ona şundan açacak zaten şuradan var. Bolya. Doğru aytýan Fatma. Käbirdatlar geň galyrya dogrudan ömnem üçin diňe ýalylar çagyrýarlar eger keteli barlayan bolsalar we näme üçin diňe aýalylaryň ýanky jinsy organlaryny barlaýarlar. Näme üçin beýleki organlar barlanoklar. Ondan alınyan analizlerin özü diňe mazok alýan bolsalar diýmek diňe aýalylaryň jinsy gatnaşyklar arkaly geçýän ýokunç kesellerini barlaýan bolmaly. Ol rak kesel däl. Etlenik ýanky infeksionly keseller bolup biler, bakterialny keseller bolup biler. Şoňa görä şonu barlaýan bolmaly. Ýöne diňe oň bilen çäklenmek bolmaýar. Eger şonu barlap indi şo kesel aýdaly şo barlan keseller çykdy diýenler çykaýanyda Türkmenistanyny bir yok derman bolelinik yok. Eger şo keseli bejermeli bolsa bir topar çykdyjy. Ýene de Türkmen garyp üçin öz iýjegini tapman oturan adam üçin, maşgalalar üçin gatullokan bir çykdyjy bolýar-da. Indi şolar ýaly-ýagdaýda buňa ben köpçülikleýin şo keseller ýaýran bolsa buňa epidemiýa diýilýär. Epidemiýa bolanda bütün Türkmenistanyň hemme ýerine bar diýmek. Indi şol ýagdaýda epidemiýa bolan ýagdaýyny hökümet öz üstüne almaly. Ýani biziň saglygy goraýyş ministrligimiz bar. Prezidentden garaşsyz bolmaly, özü öz üstüne almaly. Öz üstüne almaly, nire çykmaly bolsa çykmaly. Halkyny mut derman däri bilen şol keseller bejermek üçin haýyş etmeli, ýüztmeli, habar etmeli, ýanky kileläp däl tonalap derman almaly bolýar-da. Onam hökümet öz üstüne almaly, şol bejergiler mutuna bejerilmeli. Ýanky epidemiýa ýagdaýynda mutuna bejerilmeli. Bütün Türkmenistanyň halky. Ödem o ýerde diňe aýalgylar hem däl. Indi käbir ýokunç keseller bar, çağalaryny da geçip bilýär. Şol biröýde ene atada şol keseller bar bolsa, islenik kesel, ýokunç keseller şu çağa da geçip bilýär. Nek esasy käbir nemeler bar daýdyn, veneriçiski keseller bar.
Ne şol viniriçki keseller onu rengenin üstü bilen bilmek hükmennel. O gerekli ol. Yankı analiz alıp bolýar. Analizin üstü bilen mazog alıp bolýar. Şolong üstü bilen bilip bolýar. Käbir simptomlaryň üstü bilen bilip bolýar. Inni eger şo ýagdaýda şol kesel bejerilmän galsa çağalaryna geçýär. Şo çağalarda da ýaş başynda şo keseller bolýar. Onan bilmän ötüşdirip ýörýänlerim köp. Gaty köp adamlar bilmän ötüşdirip ýörýär. Onuň stadiýasy bar, ýürüýti. Ýa-ni birinji stadiýa, ikinji, üçünji stadiýa, dördünji stadiýa şoňa gidýär. Iň soňky stadiýada şo bejerilmän nime edip ýörse, ýa-ni en namyna ýara çykyp başlaýar da soň. Herhili. Şo barada gysga çaý deýnidim häzir Tuğçada söz bereliň belki seňem bilýän zatlaryň bardyr. Gelin näme üçin gelinler diňe çagyrýarlar. Rakdyr öýdýärmi senem şo halkyda rak kesel diýip aýdypdyrlar diýär. Şo çynmy? Ava şunmuşmuşlar köp gelip başladı da şuna hazır benim düşünüp bilem yok bu mesela benim bildiğime göre köp yani medisinadan köp düşünmeyen yine bildiğime göre rak keseli bolsa aparata hem yerini almalı. Doğru mu? MR ettirmeli. Aparata sokup hem yerini analiz edip barlap görmeli. Mazok sadece yani aydışınız yalı sadece jenskiden onkolojik keseli barlap olmaya. Ya o Nem için bularının yalayda oturan benim düşünüp bilem yok da yana şurada Fatma abla bellep geçti 13-15 yaşında kızlar bozulu oturanda köp eşittik yalı köp hem taksçılardan eşitiyiz. Taksçıların açnoy nemesi bolan üçün gecelerine işleyen üçün köp taksçılardan eşitiyiz. Şun yalı hazır bir baral ginde neme çıkan şu kısımlap içýärler diye baralgyny içip eden işleýän bilmeýärler de özlerem ýaşly adamlar bilen beraber boladylar da eşitdik köp kızlarymyzy. Indi şundan soň kesel ýaýrady dep düşünýän men. Şunýaly bir veneriz keseller, ýokuşucu keseller, gaty gynandyrjy. Habar gelip duran bunu eşitip gynala oturmaz bize yalanan onkolojik ýa siz aýdyp geçdiňiz belki korkuzmaslyk üçün nemetmesi orta çıkar dep gelmemesi üçün belki onkolojik kesel dep aýdýarlar. Ýöne bu mazok alınyan bolsa bir de ayallardan, ayal kızlardan mazok alınyan bolsa bu значит veneriz keseller, infeksiyonu ýukuşan keseller dep düşünýän men. ha o bolup biler ýa-ni türkmenlerim özümiz bilýärse eger şu wagt ýokunç keselleri, veneriçki kesellere barlyas aýaly gyzlar diýse barmazlar. Sebäbi käbir gelin gyzlar bardyr, gaýnly gelinli nemeli, gaýnataly gaýnanly meýärli maşgalaly zatlydyr. Sen veneriçki keseligi barlajak gelýse gidermi? Oşalar gitmez. Şoň üçin özleri ýürüýte rak kesel barlyas diýip çagyrýan bolmaly. Onun rak keseli barlyas diýip çagyryp mazok alyp gaýdýan, mazok alyp goýberýän bolsalar diýmek gödgörteli bu ýerde bir zatlar bar da ne dogry bir işler edýärler. Ýa-ni sen aýdyşyň ýaly mazok alyp diňe bir konkretni bir keseller bilip bolýar. Bir sanaýmaly keseller bilip bolýar, infeksiýonly bolsun, bakteriýaly bolsun, jinsi ara gatnaşyklar üstü bile geçýän keseller bolsun, olary bilip bolýar. Ýöne rak keseli beýdip bilip bolmaýar. Meselem olar diňe mazok alýan bolsa ýüzleýje barlayan bolmaly. Eger rak keseli barlayan bolsa onu trubalarda, ýaýşniklerde de olaram barlamaly bolýar da. Jensk urdan barlayan bolsalar ýaýşniklerde de rak dörep bilýär, trubalarda da, matkaň özünde de, şeýkada da, vlagalişde de hemme ýerde rak keseli dörep bilýär. Ýöne olary barlamak üçin meselem ýaýşniklere ýa trubalara barp bolmaýar da nime bilen. Mazok alýan palçyka bilen berip alyp bolmaýar, bilip bolmaýar rak keseli. Onu bilmek üçin ýa skapiýalar edilmeli, ýa tomografi edilmeli, ýa CAT scan, MRI şolar edilmeli. Ne şeýlerek edip bilip bolýar da, rak keseliň üstüni açyp bolýar. Beýlek organlarym edir şonýaly. Rak barlyas diýýän bolsalar diýmek
başka organların barlamalı. Rak diňe bir jenski organna bolmaýar. Hemme organizmde näçe organ bar bolsa hemmesine rak bolup bilýär. Ine şoň üçin ayal gyýdlary ine sizin aýdyşyňyz ýalydyňa şu veneriçki infeksiony, bakterial şol ýalyk keselleri üstünü açmak üçin barlayan bolmaly. Ýöne yeni bir zat barda şaýda. Eger şol keselleri ayallardyň barlayan bolsa erkeklerde de bolup bilýär. Şu ýanky veneriçki keseller bar. Näme üçin erkekleri barlamaýarlar? Täbi ýene de ýokuşýar ol. Sen tutup şonu bejereniň bilen bir aýaly bejereniň bilen erkegini bejermesen ýene de geçýär ol. Ne şo tarapy bar. Bir tarapdan bejermelilerle iki tarapdan bejermeli. Eger barlayan bolsalar iki tarapdan barlamaly. Hem erkegi hem aýaly. Ine men näşeýler aýtjak tatlym. Ýöne Oleçak. Tamam. Sözünüz. Aýdy. Bu Türkmenistan'ın hükümeti sadece bu keselerde hem yani köp büyük kuşayan keseleri üstüne yapıp üstünü kapatıp geliyorlar. Statistikasını vermiyorlar. Doğru düzgün liçenye vermiyorlar. Mesela siz Amerika'da yaşayanız şunyalı spid keseler bolsun, yok kuşayan keseler, veneriçis keseler statistikası var mı? Veriliyor mu şunyalı? Bar statistika. Onu bunu online girip Google'a girip göreymeli. Sebebi ene Amerika'da mesela näçe tane adamda speed var, näçe tane HIV var. Ya bolmasa näçe prosent belki hepatit keselleri var. Hepatit A, B, C, D, E ola şol hepatit kesellerin 5 görünüşü var da. Şolong statistikada hemme ady barıp açıp girip okap bolýar. Bilip bolýar. Ýöne mesela öten döwletlerde nähili alınıp barylýar. Mesela HIV bolsun, ya bolmasa HIV diýmek ýa-ni neme orçaty bolýar da. Ondan inni şol kesellerin mesela bir adamda şol kesel çykdy, aýdaly spid kesel çykdy. Inni şol spid kesel çykanyna şol adam uçoda alınýar. Bu ýerlerde bir öten ýurtlarda hiç bir geňem görülmeýär o zatlar. Ol statistika, geňem görülmeýär. Eger şol adamda şol kesel çıkan bolsa, HIV ya spid kesel çıkan bolsa, onu uçoda alýarlar. Onun bunu vraç bellilen ýanky öz vraçy barda. Şo vraç wagtly wagtyna gelmän tawsirýar. Ene wagtly wagtyna etmeli işlerini tawsirýar. Profilaktika onu etmeli, bunu etmeli. Almaly dermanlary we wagtly wagtyna başga bir ütköşük bir zat bolup geçýär bolsa, başga bir ütköşük simptomlar dören bolsa, olary baryp aýdyp durýar doktoryna, olar doktor derman ýazyp durýar. Bular postoyanny nimedegi bolýar, damalyk nablüdeniýa astyna bolýar. Göz astyna bolýar da. Baryp durmaly, derdiňi aýdyp durmaly, liçenýe gerek, alyp durmaly. Onuň bular çagany mekdepde 1-nji klassda öwredilýär. Onu etmeliler, bunu etmeli. Ödün zubnoy şotkan hiç kim ulanmalılar. Sen britvan var olsa hiç kim ulanmalılar. Plaçensan mı, çemçan mı, kruşkan mı, nämen olsa sen ayratin ulanmalı. Sen bir maşgalada maşgal olup yaşayanamasa sen ayratin olmalı. Senin adını hiç kim ulanmalılar. Yine şolar ýalyagdaýlar. Meselem käbiri şeýle soraw berýär. Soraw bolup bilerdi bu vatandaşlamada da dörep bilmem mümkin. Spilde ya viçte şunal tuvalette bir tuvalet ulansan geçip bilýärmi diýip. Ýok, onu geçip bilenok. Bir tuvalet ulansan geçip bilenok. Ýöne şol spid ya viç bar adamyň özi tuvalet ulanansan süpürüp dezinfeksiýa edip gaýsa gowy. Özinden soň ulanansan ya kran ulanansan bir dezinfeksiýony salfetkalar bolsa ýuwup nime edip süpürüp gaýsa gowy. O zatlar etse ýöne geçip bilen okunýan nemelerden esasy geçýän zatlar ýa-ni ganyň üstü bilen jynty gatnaşyklar üstü bilen şolar ýaly ýa operasiýa bolanna instrumentleriň üstü bilen ýa diş doktora baranna dentiste baranna diş instrumentleriň üstü bilen geçip biler şolar ýaly ýagdaý esasy geçýän ýollary. Ine şonu aýdaýyn edim. Veneriçski keseller bolsa ýanky çagatyny da geçip bilýär. Maşgalada oturan nimeden bolsa ýöne tapawutlygy näme? Veneriçski keseller bilen spid ya viç keseliň tapawuty veneriçski keseller bejerip bolýar.
Çellem. Antibiyotikler bile becerip bolýar. Gowy leçeğine bersen becerip bolýar. Bir hep de onun içinde. Yönü bu yankı Spitlevich bu keseli becerip bolmaýardy. Bunu diňe nablüjenem saklap bolýar. Şo bir duran ýerine durup keseli beterleşme diýaly, başgalara ýaýrama diýaly, göz astyna alynmaly. Biram şo durlukda bir durkunny saklap bolýar. Ýa beterleşme diýaly. Ýöne beterleşip biler egerde şol adamda tebi immun sistemasy zaýalanýar. Şol immun sistema pis derejäge geldi, näşe aşak düşdi. Şonja da başga kesellerin ýokuşmagy mümkin. Üstlenik kesel, iç ağrı keseli bolsun, başga virusny keseli bolsun, infeksionly bolsun, bakteriýaly üstlenik kesel ýokuşup bilse, ýokuşsa, şol adamyň organizmine göreşmäne güýç ýok. Ine şu manyny berýär. Şol organizmiň güýjüni öldürýär. Şu spit bilen biç. Şoň üçin göreşmäne ýagdaý bolmasaň, şo başga keselden ölüp bilýär. Ol spit bilen biçden näl? Başga kesel ýokuşan üçin, organizmiň pesligi üçin, gowşaklygy üçin adam göreşip bilmen, şo kesele garşy şonuň ölüp bilýär. Ine şeýlerek bir gysgaça karakteristika bersem, spit bilen biçiň ýagdaý şeýlerek. Indi bu goýjak, aýtjak, goýjak, gene zatlaňyz bar bolsa, Bir üstünden oňat bellep geçtiğiniz olaçarya immuniteti düşük bolýanlar dediniz, doğru mu? Düşüşe dediniz. Az Türkmenistan'da ya 0 derecede immunitet desen bolýar. Halkın içinde çağlarda yemişin yani yiyecek zatlarının vitamin hazırını geçen gün HSM kanalımızda paylaştık. Nemenin hıyar, pomidor, neme hazır mevsimi de şu zatların alma diye. Şu zatlar yine üstesine kımmatlap giden son bu ýagdaýda nähili immunitet bolsun çağlarda. Yani yetkinjeklerden bolmayan toka çağlarda. Şu belki şular şunyalı kesellere getirip bilendir. Hem doğru düzgün liçenye berilmeýär, profilaktika liçenyesi berilmeýär, soňam immunitetin düşüklüğü emes üstüne keselçilik köpelip gitdi dep düşünýän men. O bolup biler adam wagtly gerekli vitaminler almasa, gerekli minerallary almasa, organizm gowşap başlaýar. Gowşadygyça da islenip keselem ýokuşup biler. Organizmin göreşme, kuýubyny ýitirip başlaýar. O sebäplerim bolup biler. Onam esasanam soňky döwür köp eşitilýändä şo ýaşlar esasanam jynty gatnaşyklary iýdigiderli, dyngysyz şolar bilen zanimasiýa etýärler-de. Onu bularda öwredilmeýär. Ýani ulanmaly, garşy ulanmaly, kesel geçmediýär ulanmaly ýani zatlar bar. Şolar ulanmany bilen oklar. Ya da üstüne abort ettirýärler. Olam iýdir galyrýar. Ýani gelinleýlerin jenski organlaryna iýd galyrýar. Iýd galyrýar diýme? Travma galyrýar. Şo iýdini abort etmegem gowdada getiren ok, sebäbi ýaş 40-dan geçen soň onu rak keseller döräp biler, başga sistler döräp biler, ýani näme oňa türkmençe näme diýilýär, oňa obrazowaniýa borçatna diýilýär, opukhallar döräp biler. Ine şolaryň hemmesi soňa waka ýani bragada eltip bilýär. Sebäbi bir sist döresi onun dobra kaçtynmy, ýazla kaçtynmy, şo ragyň bir görünüşi umum adyrak diýip aýdylýar, opukhol diýip aýdylýar başga dille. Ýöne şoňda bir kaçtyny, ýazla kaçtyny diňe ýani bir pinset nime bilen bölüp alyp biopsiýa edip onu analiz edip bilýärler-de. Histologiýa uro diýerler, laboratoriýa. Şo ýerde analiz edip dobra kaçtyny, ýazla kaçtyny aýdyp bilýärler. Ine şolar ýaly ýagdaýlar. İşte de Fatma elini alıp duranı söz vereliğin aydı verin. Aydı ver Fatma. Mikrofonum yapık. Sesim geliyor doğru mu? Hani aydı ver hani. Şeyde şu belirli geçtiğimizde şu yaş kızlarımız bozuk gidip duran, yaş kızlarım bozuk duran doğru
Maşgalalarım bozulup duran şu Türkmenistan'ın içinde şu sebeple. Ses az. Şu sebeple şu maşgala institutu yok diyese diyesek geçeceğiz şu sözü qaytaladık. Maşgala institutu yok, maşgala institutu. Yine şu maşgala institutunun yokluğu şu sebeplerde. Yine şurada ben bir saat belirlep geçecek. Köp vakti geçti. Şu 30 yılın içinde olan zat bu araştırdıktan olan zat. Yadıma düşe bir maşgala şunyalı keselim üstünden ayrılıştı. Birinci ayaldan ayrılıştı, ikinci ayala öğleniyor. Yankı oğlan polis bulup işliye. İkinci ayaldan yaşap başlayan son bu kesel oluyor. Şu infeksiyon cinsi kesellerden yok tutuşuyor da bir de bosayan belirtisi yok. Anonimli için yağlar ikinci ayalan bitiyor. Şu polis işinde işlem böyle dözümlüyorum. Şu polis işinden kovuldu. Şu Maraltı aydan. Ama oldular onu yöne hiç kim aydan yok. Şu inanmam için oğlan işten çıktı bildiler. Sesin gidip duruyor. Ses gidip duruyor. Şu zatlar katıgıyla çıktı. Zatlar yine köp maşgalalar buzulu gitti. Yine benim özümün gören eşidenim yine şu maşgala bir sağlam. Bunu ya maşgala ne açı sağlam tutmayasın içinde gözünüze getirin. Adır bu zatlar onu güzel çıktı. Hem mezar görünüp duran. Maşgala institutu ne şunun sebebi bizde maşgala institutu kalan yok. Şu zatlar içine. Bravo. Mesela Doğru. içinde inandırıcı zatlar var. Bizim neslimizin, bizim çağlarımızın dahiliye geleceği var. Bu Türkmenistan içinde ben hiç aklıma getirip bilemiyor ki İslam'da son günler korkunç zatlar, o ne çağırına bu zatlar. Vatandaşların bu zatlar hakkı bu çünkü fikirlenmeli, düşünmeli ve onlarına gidecekleri şu Türkmenistan hem bizim vatanımız, o toprağımız. Biz şu problemaları çözmesek bizden başka hiç kim bu problemaları çözmez. Biz bu zatları duru değmeli. Bir zatın önüne çıkmalı bu zatın. Yaş kızlarım bir de oturan. İkinci bakımı olacak. Ön görünmeyekti. Şimdi açacak görünüp başladı. Bu zatı yapılan yoklar. Şu sebeple doğru bellediniz. Öyle çağırayım. Rak diyorlar. Rak deyip köp adamları basyalar da fikrini başka yere soyuyorlar. Ama orada o başka zat, bu rakın aşağında başka zatlar var. Başkalar institutlar buzulu gitti. Yaş kızlarımız buzulu yedi oturan. Şu zatları köp bırak fikirlenmeli, bırak düşünmeli. Bu problemi alan çözmeli biz. Ama bizde maşgala institutu yok, doğru aytayım. Ve yine yankı bir zat beylik zada sebep bolup gidip oturuyor da mesela bizim Türkmen vatandaşlarımız da Türkmenistan'ın vatandaşları islenli. Şoların hemmesinin ahlak tarafından ya medisina tarafından başka uğurlardan bilimler pes olan sebepli şu zatların halkın önüne çıkıp aydılmayanlığı sebepli, şu agitasyonların geçirilmeyenliği sebepli, şu venerik kesellerin, islenlik beylik kesellerin önüne alıp bolyanlığı sebepli, aydılmayan, lekçe geçilmeyenliği sebepli, bizim vatandaşlarımızın bilim düşüncesi, bilim derecesi pes, izagaliya, kesel basıp gidip oturuyor Türkmenin hemmesini. İslenlik bir zat beylik zaten sebep bolup gidip oturuyor. Yine şu an diyese, bizim vatandaşlarımızın bilim derecesi pes olanlığı sebeple şu keseller ortaya çıkıyor. Bu kesellerin birbirine geçirip birbirine aylanıp duranlığını Türkmenler bilen o. Türkmenliysem bütün vatandaşlarımıza diyen. Şular bilen o. Onun üstesine de birbirine yokuşturuyorlar. Beceriyi alıp bilen o. Yeni bir sebep. Medisinada bizim Türkmenistan'ımızın medisinasının dermanları yeterlik değil. Baramasa katı ulupla duruyor. Onam her kim alıp becerip bilen o. Şoň üçin bu da gittikçe хронический olup ýyda galyp gidip otur. Neşe edip ol bir zat beýleki zata sebäp bolup gidip otur. Olam näme getirýär soňundan ölüme getirýär. Хронический bolan kesel iň soňundan ölüme getirýär. Sebäp süňklerine geçip başlaýar soň. Ýa-ni daşdy bolany yara dörýär diýdimi iň soňky stadiýasynda. Ondan soň süňklere geçip başlaýar. Şu sifilis bir kesel var. Ine şolar adamy süňkünden ilk başlaýar. Şol iň soňunda pastelle ýatýar. Invalid bolup. Düşünýäňizmi? Yine şol becerilmedik keseller şey deyip gidip oturuyor. Inni bu yankı Fatma aýdyşýaly maşgala bozulýar diye. Doğru diye. Bu zatlaryň hemmesi soň näme getirýär? Maşgalaň bozulmasyna getirýär. Maşgalalar şey dip dagaýar. Bizde bütün maşgala yok. Bütün bir maşgala yok.
Ya adamsı şeyledir ya ayalı şeyledir ya bile hemmeti şeyledir. Gepin ýetgidi gepler sözler alşanok ya bolmasa da şu zatlar okudulmaýanlygy sebäpli opşystva bütün jemgyýete ýitirilmeýänligi sebäpli şu zatlaryň öňüne almalygyny aýdylmaýanlygy sebäpli biziň watandaşlarymyz kördekini alýarlar. Okudylanok, öwredilenok. Şol sebäpli şu keseller köpelip artyp gidip otyr, artyp gidip otyr, artyp gidip otyr. Bunda sanasaň sogaby ýok. Ýygyna hiç bir nemesi ýok. Gutormaýar. Yayran kesellerin adyny sana otursan gutormaýar Türkmenistanda. Hemmeti Öyle. bizden. Şu medisina hakkında görün açtık da meseleler ortaya çıkardık. Ben hem şu fırsattan faydalanıp siz medik bulanınız için size sorak verecek. Hazırki Türkmenistan ayna paraxorluğun yüzünden, bilimsizliğin yüzünden sağlık sisteması çökmüş durumda hazır. Təzə Türkmenistan'a siz medik olarak ne xil görüyorsunuz Təzə Türkmenistan'da medisinanın sağlığı? Mene Türkmenistana medisina bar diýip aýdyp biljekler. Yok, Təzə Türkmenistan'da. Täze Türkmenistan'a mı? Täze Türkmenistan'a düýbünden täzelemeli. Düýbüne gönüp orak bilen ormaly düýbünden barda da aýyrmaly. Sebäbi hiç zat ýörenok. Şol köp men özüm medik diýip öğrenen köpsiniň özüne terbiýe gerek. Köpsiniň özüniň moralyny düzeltmeli, mentalitetini düzeltmeli. Diňe pul bilen edip bolanok, diňe pul diýen dady öňe üstüne şey edip atanak çizmaly şolaň beynisine. Pul bar bolsa şolaň üstüne atanak çizmaly. Şo pulu aýyrmaly, diňe ak ýürekli işlemeni öwretmeli. Bulaň medik diýip öğrenen özüne bilim gerek. Sen neme avitsana sen neme berdiňe? Kasam berdiňe. Sen kasam içýäňe. Men ak ýürekli hyzmat edernim. O taýda pul hakda gurrun ýok. Şol puly beýnisinden aýyrmaly adamlaň. Diňe medisinada däl, ähli bilimde de şeýle, beýleki pudoklarda da şeýle. Hemme ýerde pul, diňe gözleriniň öňünde pul. Sen pulun bar ýerine, korrupsiýaň bar ýerine iş ýürümeýär. Adamlaň diňe neme däl, saglygyny ýitirýän sen adam, sen jany elinde. Sen beýleki meselem aýdaly men ýaş wagtlam şeýle düşünýärdim. Meselem injinier okuny okap ýörenler bardyr, ýa bolmasa muallimçilik okap ýörenler bardyr, pedagogiskiýini ýa matematika ýa himiýa islenlik başga parikmahyr islenlik powry tapawdy ýok. Şolaň hemmesine men pikir edýärdim. Olarda kan ýalňyşrak okasaňam 3-lüge, 2-lüge ýa 4-lüge eýlek bahalaň pes bolsa da bilimin gowy bolmasa da oňa ziýany ýok. Ýöne medisina uğurdan okan adamın öz güýjüni okamaly, özi höwes bilen okamaly. Şoňa höwes bilen şol wezipäni, şol professiýany söýýän adamlar barmaly diýip düşünýärdim. Diňe şol adamlar gowy okamaly, şol okasa adam ölmez diýip düşünýärdim. Adamyň jany sen jogapkär. Adamyň jany seniň elinde. Ol sana edil Hudaýa inanan ýaly gelýär. Maňa şu kedelim bejerip berdi. Ol sen şon öňüne avitsana öňüne sen andy çyp awy ýaladyň. Kasam içdiň. Men ak ýürekden bejeren öz wezipämi, öz professiýamy men neme bolar? Näme diýýär? Predanny. Ýadyma düşenok şu wagt. Men şoň ýalyk bolar wepaly bolar nip nime kasam içýäň. Onuň seniň okan uğurun medisina bolsa sen şonu pula gutormaga hakyň ýok. Sen bir zat bir temany ýitirseň şo taýda bir bunu okuw gelmeseň bir tema ýitýär. Dogry. Sen şonu bilmeseň sen bolanok şol. Nene şonuň üçin men şeýle ýaşlykda şeýle pikir edýärdim. Medisina diýilen zatda adamlar diňe höwes bilen barmaly, öz okuwy bilen okamaly, öz höwes bilen hem gutormaly, pul ödälle. Te adamyň jany sen elinde diýärdim. Emma o diňe beýle bidäl eken, men ýalňyşýan eken. Men onu ýaş wagtlam şeýle pikir edýän. Emma ähli pudok şeýle bolmaly eken. Inni görüp otursam beýleki pudoklar aksaýa bolyn,
Birinci bilim. Birinci bilim agşaya bolin mekteplerde çağa baranny hemme dady şırkılladyp öwrenip durmaly, bilip durmaly. Mektebe baran tek mektebe barmanka. Enesinin öýünden tek mektebe barmanka 3 ýaşyndan ýa-ni dili gürläp başladan hemme dady Sadyk. öwrenmeli eken hawa sajykdan başlap. Şon ýaly ähli pudokda öz höwesiň bilen, öz bilimiň bilen, hyjygyň bilen okamaly eken. Ine şonuň üçin şu korrupsiýany biz aýyrmasak Türkmenistan döretip bolmaýar täze Türkmenistan. Korrupsiýany düýbünden aýyrmaly. Medisinanyň düýbünden aýyrmaly. Bilimi düýbünden aýyrmaly. Islenik beýleki pudoklagam hemme şon ýaly. Harbylaram şon ýaly. Barda täzelemeli. Barda täzelemeli. Täzeden gurmaly. Täze çüýren. Çüýren şey dip tutsaň eliňe gelip dur, gopup dur. Çüýren hemme adamyz. Ine mene şeýlerek jogap menine. Sağ olun. Doğru aýdyp geçdiňiz. Täze Türkmenistanda medisinanyň düýbünden köne Türkmenistan'ın medisinasının düýbünden çapıp atıp täzesini görýäs. Netip bolsa, hawa. Durmaly. Hawa, netip bolsa. Ýa-ni diýsegem biziň şu wagtda daşary ýurda çykyp bilim alan ýaşlarymyz bar. Medisina uğrundan tüweleme olar gaty güýçli olar tüweleme. Kandidatskini gorap ýörenlerim bar. Üstüne research edip üstüne agtaryp ben üstüne işläp täze kesellerin üstüne açyp ýören alymlardan ma gaty bedenýän. Şol daşary ýurda çykyp öz güýjüni, öz kellesi bilen şey edip ýörenler gaty kän adam bilýänmen. Ýönüm bu daşary ýurtlarda okap ýa-ni bilim alanlar puluňa zat ýok. Diňe bödüň bilseň seni geçirýärler. Bilmeseň hem geçeň ok. Ýöne o taýda konkurensiýa gaty güýçli. Ýa-ni bir research etmek üçin, bir zadyň üstüne işlemek üçin, täze bir zat açyş etmek üçin, bir keseliň üstüne zat bolsun, açyş etmek üçin senin konkurensiýaň kän. Hytaýdan birinji bilen, Hindistandan ikinji bilen. Şu iki ýurt medisinada hiç kimi öňüne geçiren ok. Men diňe beýleki döwletleň gurulmagy edem ok. Men diňe şu Amerikan gurulmagy edýän. Şu iki döwlet Hytaý bilen Hindistan medisinada hiç kimi öňüne geçiren ok. Sapaklaryny diňe bäşli okuýarlar. Bedim gidijiklikden taýýarlanýar. Bular bara. Edil näme taýýarlanýan ýalylar. Gidijiklikden taýýarlanýarlar. Çağalykdan. Diňe okamaly. Enes atasy taýaklap durýar bolmaly. Okamaly başga hiç eliňe telefon almak bolanok, kompýuterlerde oýun oýnamak bolanok, o daşarlarda diskotekalarda dostlaryň joraryň bilen gedişip bermek bolanok, diňe kitap. Okumak we ýene de bir tapar okumak. Leýin aýdyp geçipdir. Ne şon ýaly. Steinin çağalar şon ýaly. Ana Konkurensiya dediğiniz men her zaman aýdyp geçen şunu konkurensiya bolan ýerde ösüş bolýar. Elbette. Konkurensiya bolan ýerde ösüş bolýar. Bir çağa kak mektepde muallimler aýdyrdy şu sapak geçemedi. Kapitalist döwletler diýip birinji bilen Amerikany gödegine getirýärler, mysal getirýärler kapitalist döwlet näme üçin ösüş bar diýär. Muallim da aýdýardy. Näme üçin? Sebebi diýär. Bir sany maşin çykarýan zawod ýok diýär. Bir näçe sany maşin çykarýan zawod bar diýär. Ondan bu zawod diýär, beýleki zawod bilen ýarşýar diýär. Bu öz maşinini gowy edip çykarýar, bu maşinler gowy geçýär. Bular mundan galmajak bolup indiki bu da başga hili tipde maşin çykarýar. Buňa maşinler geçip başlaýar, ondan mun kaşak düşýär, ene şoňa diýilýär diýip aýdyp berýär. Konkurensiýa diýilip. Bir-birine galmajak bolup. Şoň üçin hem ötüş bar şo ýurtlarda diýärdi. Ýöne kynansak-da biziň şo wagtky döwürki muallimlerimiz dogry aýdyp geçen eken. Gizlemen. Käbir muallimler dogrusyny aýdýan eken. Ýöne käbirler ine soňky döwürki muallimler onu aýtmaz. Kapitalist diýse ine gaty erbet döwlet diýip aýdardylar. Erbet döwlet hawa görnäýmen, baraýman, olaryň halkam garyp ýaşaýar, bir de gözi gidýär diýip.
Bulan cahillikten. Aha o şonu bizi yigrenç öğretmek için ama aydiyatlar kabirleri. Bizi yigrenç öğretin şu devlete değil. Yani bizim bir şu tarih malumumuz vardı. Doğrusuna aydiyattı. Doğrusuna aydiyadı. Sebebi neme yaşam ulraktı on. Sebebi ol 48. yılda sizden de kenne. Şu tayda Aşgabat'ta 48. yılı yer titrenle de ayağı neme edip bir ayağı yoktu. Neme edip pişekli geliyordu. Müktevi. Yani şu yardım etişe. Şu doğrusuna aydiyadı bize. Konkurrensiya diýilýän çoň ýaly bolýardy. Şoň üçin ötüş bar diýärdi. Teň döwletiňde diýärdi. Meselem Türkmenistanda bir sany maşyn çykarýan dawat bolsa, ol hiç wagtam ösmez. Şu Moskvich çykarýan bolsa, şu her ýyl şu Moskvich çykarar oturar diýärdi. Ne şey diýärdi? Her pudakta, her nemede ösüş üçün konkurensiýany döretmeli täze Türkmenistanda. Soňra meňa bellep geçdiňiz Türkmenistanyň neme akıllı olanları, ne kızları çıktı dediğiniz Türkmenistan'dan bilimli. Täze Türkmenistanyň alary sunları. Sonra ben onları çıkıp giden de düşünmeyen, kaçıp giden de düşünen. Hemşire de öz bilimin bilen okatmayalar, öz bilimin bilen işletmeyeler Türkmenistan'da. Emi de Türkmenistan sana bilim berip bilmese, sen geli bolýan, gözleginde bolmaly bolýan. Kaçan der. Dünýäni gezýän, gözleýän, nirede adalet bar diýip şonu gözleýän. Adalet bar döwletleri gatyken, şoň üçin hem sen okasaň ýoluň açyk. Medama? Okaber, gel okaber. Ine daşerurtlarda dagym şu Türkmenistanyny 35 ýaş, 30-35 ýaş üçin ruhsat berilýär okamaga institutlarda. Son galan nem 36 ýaşadyň da sen garrymy? Ya sen ikinci sort adam bolýanmy? 35, 36, 37 ýaşasaň sen ikinci sort adammy? Men 40 ýaşymda çagalam ulary barjak okajak. Näme kimçiligim bar beýleki 20 ýaşlardan men nä ýa-da galar öýdýänmi? Nämäňden gorkýan? Men okuw alasyň gelenok. Näme üçin? Şoň ýaly bir tupizm girdipdirler da şeýler, bir tupoy zakon sokupdyrlar da. 35'den 30'dan soň girip bolanok institutlara. 70 yaşında çok bireler var. Var. O kadar sen beýleki ýaşlardan 20 ýaşlardan ýa-da galan ok dämi? Sen höwesiň bar dämi? Git de oku. Sen puluny töle, aýda tölemeli, nime her kwartalda tölemeli pul bar da universitetlen. Puluny töle de okaber. Sana bewet bolanok. Gatyk nime açaçanlyk. Ana şoňa demokratiýa diýilýär. Demokratiýa diýsek bizim watandaşlarymyz gelip komentar edip höwmeli bu diýerde demokratiýa diýip. Ona demokratiýa diýilenok watandaşlar. Söz azatlyk. Täze Türkmenistana medisinasyny ösen döwletleriň medisinasy bilen deň ederiz. Şu akıllı, bilimli olan yaşları, akıllı adamları izine gaýtaryp, geler ýaly edip şularyň izine ýetdireriz. Täze Türkmenistan salyk nemes ösüşüni, salygyny. Gaty dogry aýdýan, biz olary bara ikellep garşylar sebebi olar gaty ullukany iş edýärler. Häzir Türkmenistany ösdürjek mene şolar daşurutdaky okap bilim alan ýaşlar we birinciden demokratiýaň ýysyny alan adamlar, ikinciden hem nämedeňde nämäniň gowy boljagyny bilýärler, bilim nähili bermeligini bilýärler. Özleri şo bilim alan soň çagalara da gelecek nesile de nähili bilim bermeligini bilýärler. Şoň üçin hem olary hökman almaly, ikellep garşylamaly. Hiç ýyly diskriminasiýa diýilen zat ýok. Açaçanlyk ana şoňa da demokratiýa diýilýär ýene bir separ. Men kommentariýam bozýaňyz näme? Demokratiýa ýokmy ýa-da diýip ilkäşiýär ýa? Şoň kommentariýamda anti-demokratiýa bar diýdiňiz diýe. Ana şoňa diýilýär watandaşlar. Demokratiýa diýil. Medisinadan geldik. Öyle çağırıyor. Aydışınıza Türkmenistan neresinden tutsan çürep akıp yatan. O. Doğru aýdýan. Düzetmeli işlerim gatyken. Hemmäňde de jan halyk dileýän.
şu görüşte iyide galmaň hukmany biliniz berip guşaň. Bolýanny, şeýle hoşlaşalym. Aha. Bolýa Sağ sağ olun. olun vatandaş. Sağ olun. Böyle sağ olun vatandaşlar. Sağ olun öyle çağırın. Bolýa.